Assalamu aleýkum eziz dostlar, men Abdurrahman Türkmen sinet tahallus etýän we alhamdulillah Afganistanda YouTube tarapdan siberwatan ele getiren birinji kişi men. We şu bilen häzirçe alhamdulillah YouTube'da meni takriban 1 lek 50 müň nefer neferden köpräk nefer meniň YouTube YouTube'da meni takip etýär, meniň wideolarymy görýärler. We Afganistanda hala çenli bu merhala türkmen dilimizde hiç kim ýetip gören ýok. Şu kynçylyklar, şu müşkilatlar sebäpli men şu derejä ýetdim. Men bir wagt şirketde işletimi kança ýyl awalyň geçdi. Kança ýyl awalyň gepe bol, takryban bir 8-9 ýyl awalyň gepe. Men şirketde işledim, öple şirketde işläp men şöple dersem oklatym hem paýradam etdim. Öple meň wezipem paýradarlykdy. Men şöple de ders okumana alakam bardy. Amma köp kynçylyk köp bolýardy. Bir tarapdan paýram bardy, bir tarapdan ders okamaly bolýardy. Wagty ki kapla paýram bilen şu dersiň wagty ikisam bir bir wagtda gelýärdi. Şo pula hem hem diwarlaryň hemkarlyk hana sagat hemkarlyk etýärdiler. Eger has bolmaberse olara pul berip şu paýramy etdirýärdim. Merdim merdim gözüm hem paýradardym, amma öz özüm öz nimemde öz ýüregimde başga özüm başga pikir etýärdim. Öz sewiýämi şol paýradarlykdan ýokary pikir etýärdim. Soň meniň fikrimde şinä bir nimeler fikir fikrimde nimeler köpdi. Meselem men bir wagt ketde adam bolan, bir wagt bir merhelä ýeten, özüm özüm bir merhelä ýetiren diýip şinä fikir edip ýöretdim. Men men billa tehnologiýa ýaman şowhum bardy. Şol kompýuteriň zatlaryny öwrenmege ýaman şowhum bardy. Amma müşkil boldy ki, bir tarapdan ykdysat ýa ykdysat ykdysat diýseňiz ykdysadym zaýyfrakdy. Soň ikilenjem ussat ýokdy billa. Men şinä mantykada ýaşadym ki, Örde kompýuter okaýyn diýsem ussat ýokdy. Soň men aýtdym ussat ýok bolsa haýra, men özüm özüme özüm özüme ussat bolaýyn diýip şun şun zatlary internetde izlemäne başladym. Ýutubda görüp başga ýerde görüp o bile internetem 3G hem ýokdy planetanda 2G bardy. Şol 2G-niň zaif interneti bilenem men özüm Ýutubdan wideolar download etýärdim, görýärdim şun zatlary. Soň şu wideolary görenden soň men aýtdym Merdim ah bu wideolary goýýar. Şu wideolary sen näme üçin Merdime Şu öwrenen zatlar sen näçe merdime öwretjekkä diýip şöyle sen hiç kimden kem däl diýip şeýle diýip özüme pikir etdim. Soň awal bile şol öwrenen zatlarym awal bile özüm şol awal awal hiç soň derwiş diýýär. Şol kana awal türkmen dilinde ogşadym. Türkmen dilinde ogşap Facebooka-da goýdum, YouTube'a-da goýdum, CD çaplap merdime paýlan berdim. Feedback köp ýagşy berdiler, köp teşwik etdiler. Soň ondan soň olardan köp teşwik bolup soň men şol wideolarymy iňlis dilde goşmaga başladym. Öpüle iňlisçe hiç şey bilem ýokdum. Iňlisçem şundan zaýyfdy. Soň awal bir iki wideo goşap goýdum YouTube'a. Merdim görseler at dakýardy iňlisçeme. Iňlisini bilen ýok, onýany munýany iňlisini bilmeseň wideo goşap nätjek. Amma meniň gamynda zat nätjek meniň alakam bar. Meniň şol wideo goşamana alakam bar. Soň öpüle ýaňy kynçylyk köp bolýardy. Bir tarapdan şeýe kamera neme diýen diýsem şeýe kameram ýokdy, bir telefonjagazym bar, şoň bilen wideo dolýardym, kompýuterim könedi. Bir wideony edit edinçäň kyýamat bolýardy, ýaman bir kynçylyk köp bolýardy. Bawujydy şunça müşkilat bolsa men durmadym, öz ýoluma dowam edip gidiberdim, wideo gurşap gidiberdim. Merdim komment hem berip gidiberdi. Şol işine ýaramaz ýaramaz komment berdik men size näme diýen indi. Indi şu şu wideolary şimdi özüm görsem ýaman içim gysýar. Bawujydyki şunça müşkilat bolsa men durmadym. Şol öz alakamy müşkilatlara fida edere goýmadym. Ýani öz şu müşkilatlara alakamy basara goýmadym. Ýola dowam edip gidiberdim. Mana şükür elhamdülillah şu bilen şu bilen bir lek 40 müň, bir lek 50 müň nefer meniň wideolarymy görýär. Beste jahandan görýär. Öple fakat Afganistan bolsa bir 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 kişiler bolsa indi şükür elhamdülillah beste jahan görýär. Şükür elhamdülillah şu bilen Youtube'dan aýdymam bar. Aýdym ýagşy görýän şükür elhamdülillah. Şu YouTube'un aýdy bilen şükür elhamdülillah men bilen öz familim support etýän. Hem özüm şahsy danyşgahda ders okaýan şoň fisinem özüm berýän. Maňa hiç kim kömek etjek ýok. Agalarym, agalarym ýa başga kowum garyndaşlar hiç hiç kim kömek eden ýok. Hemme hemme support financially ýa ykdysady hemme support özüm etýän. Meni diňleýän dostlarymyza bir sözüm bar. Siz aýnaň alnyna bakyp görüň, Allatagala size göz beren, agyz beren, el-aýak beren, size nefes beren, siz haýatsyz haýat. Bu haýat ynsan zindegide her iş islese edibilýär. Haýat ynsanyň elinden her iş gelýär. Siz merdime aga diýenden, merdime ýüz tutanda siz näme üçin öz gizlekli genjiňize aga diýeňiz ýok, näme üçin şoňa el uzadyňyz ýok. We her ynsan, her ynsanda hetmen bir istidat ýa bir gizlekli genç bolýar. We ony tapmak üçin siz bir Iki dakga ýa bäş dakga bir fikriň fikriňizi aram edip bir fikir edip görüň. Fikir edip görüň ki Allah Taala size şu dünýäge näme üçin ýaradan? Siz şu dünýäde siz näme üçin gezip ýörsüňiz? Her wagtky şu sowalyň jogabyny tapdyňyz, hökman üstün bolarsyňyz. Men şunça zähmet bilen. Afganistanda awwelin gezek Ýutubdan mana bu jaýdan ele getirdim. Wagty ki men bu jaýdan ele getirsem sizlerem hiç kimden kem däl. Sizlerem her makama islän bolsaňyz şu makama ýetip bilersiňiz. Hiç wagt öz alakaňyzy öz müşgülatyňyza fida etmäň. Zindigide her iş isleseňiz edibilýärsiňiz. We soňunda hem Galkynyş islegine çagyran hormatly Muhammet Zahir Danyşjo Döwran we Ussat Amanla Erkinden minnetdarlyk bildirýän. Wagtyňyz hoş. Sag boluň.